Salam ildeşder, hemmeňizi YouTube kanalynda hoş gördük. Bu men barmak sapak Hytaý dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu edekany Hytaý dili başlangyç kursunyň 6-njy sapakda bolar. Ýani 6-njy sapakda çemaňady 我会说汉语. Ýani türkmençe terjime etsek men Hytaýça gepläp bilýärin demegi aňladýandyr. Gelin sapagynda başlaýyn. Sapamyzyň bu edekanyna hem edil geçenki sapaklardaky ýaly dialoglardan başlar. Buňky öwrenjek ilkinji dialogumyz, ýani şulardan ibaret. Gelin onu bir-birinden okalyň. 你会说汉语吗？你会说汉语吗？我会说汉语。我会说汉语。你爸爸会说汉语吗？你爸爸会说汉语吗？他不会说。他不会说。Bu dialogyň bilen biz jemi täze 3 tane sözler öwreniriz, ýani olar şulardan ibaret. İlkinji öwrenjek sözümüz ol hui. Hui diýip okalýar. Onu türkmençe terjime etsek, ýani başarmak, edip bilmek diýen manyny aňladýandyr. İkinji öwrenjek sözümüz ol şo. Şo diýip okalýandyr. Ýani geplemek, gürlemek diýen manyny aňladýar. Ahyrky öwrenjek sözümüz bolsa ol baba. Baba diýip okalýar, ýani kaka diýmegi aňladýandyr. Gelin bolsa şu görýän dialogumyzy ony türkmençe terjime edeliň. İlkinji söz, ýani 你会说汉语吗? Ýani bu sözü türkmençe terjime etsek, ýani sen Hytaýça gepläp bilýärsiňmi diýen manyny aňladýandyr. İkinji söz 我会说汉语. Bu sözden bolsa, ýani men Hytaýça gepläp bilýärin diýmegi aňladýar. Bu görýän sözlerimiz bolsa 你爸爸会说汉语吗? Ýani senin kakan Hytaýça gepläp bilýärmi diýen manyny aňladýar. Iň soňky sözden bolsa, ýani 他不会说。他不会说. Ýani ol gepläp bilenok, ýani ol Hytaýça gepläp bilenok diýen manyny aňladýar. Buňky sapagymyzda ikinji öwrenjek dialogumyz, ýani şulardan ibaretdir. Gelin olar hem bir-birinden bile okalyň. 中国菜好吃吗？中国菜好吃吗？中国菜很好吃。中国菜很好吃。你会做中国菜吗？你会做中国菜吗？我不会做。我不会做. Bu dialogyň bilen biz jemi 4 tane täze söz öwreniriz, olar şulardan ibaret. Çay. Çay, ýani nahar diýmegi aňladýar. Hyn. Hyn ol ören ýa-da juda diýmegi aňladýandyr. Hao çı. Hao çı. Bu söz bolsa, ýani süýji ýa-da datly diýmegi aňladýar. Bu dialogda iň soňky öwrenjek sözümüz bolsa zuo. Zuo diýip okalýar. Ol bir zat etmek, ýa nämedir bolsa bir zat etmek diýen manyny aňladýar. Gelin bu dialogy türkmençe terjime edeliň. Ol näme diýmegi aňladýarka. 中国菜好吃吗?
Yani bu sözüm Türkmence tercüme etsek, yani Hytaý nahary süýjümi ýa-da Hytaý nahary datlymy diýen manyny aňladýar. 中国菜很好吃。中国菜很好吃。Bu sözüm bolsa, yani Hytaý nahary ören süýjü ýa-da Hytaý nahary ören datly diýen manyny aňladýar. 你会做中国菜吗？你会做中国菜吗？Bu sözüm Türkmence tercüme etsek, sen Hytaý naharyny edip bilýärsiňmi ýa-da sen Hytaý naharyny bişirip bilýärsiňmi diýen manyny aňladýar. Iňsoňky sözüm bolsa, 我不会做。我不会做。Yani men Hytaý naharyny edip bilenmek ýa-da men Hytaý naharyny bişirip bilenmek diýen manyny aňladýar. Bugünkü öwrenjek dialogumyz, yani şu görýän dialogumyzdyr. Gelin bular hem bir-birinden öwreneliň. 你会写汉字吗？你会写汉字吗？我会写。这个字怎么写？这个字怎么写？对不起，这个字我会读，不会写。对不起，这个字我会读，不会写。Bu dialogyňyz bilen biz şu görýän täze sözleriňizi öwreneriz. Gelin olar hem bir-birinden öwreneliň. Bu görýän hieroglifiňiz ol şe, şe diýip okulýanlar. Yani ol türkmence ýazmak diýmegi aňladýar. Bu söz bolsa hanzy, hanzy diýip okulýar. Yani Hytaý hieroglif diýmegi aňladýar. Hanzy, hanzy. Bu görýän sözüňiz bolsa ol zy, yani hieroglif diýmegi aňladýar. Endik söz ol zamma, zamma, zamma. Yani nähili, nenengsi ýa-da nädip diýen manyny aňladýandyr. Bugünkü dialog bilen öwrenjek iňsoňky sözümiz bolsa ol du, du diýip okulýar. Ol olsa türkmence okamak diýmegi aňladýar. Gelin bolsa bu dialogy türkmence terjime edeliň hem-de onuň türkmençesini de seret geçeliň. 你会写汉字吗？ Bu sözüm türkmence terjime etsek, yani sen Hytaý hieroglifini ýazyp bilýärsiňmi diýen manyny aňladýar. 我会写，men ýazyp bilýärin. 这个字怎么写？ Bu sözüm bolsa, yani bu hieroglif nähili ýazylýar diýmegi aňladýar. Iňsoň sözüm, 对不起，这个字我会读，不会写。对不起，yani bağışla. 这个字我会读。Bu hieroglifi men diňe okap bilýärin. 不会写, yani ýazyp bilenmek diýen manyny aňladýar. Bugünkü öwrenjek dialoglarymyz, yani şulardan ibaret. Gelin bolsa hoy diýip okulýan modal işligi hakda biraz öwrenip geçeliň. Yani modal işligi hoy ol işligiň öňünden gelip bir zady okap öwrenenden soň edip bilmek ýa-da başarmak diýen manyny aňlatýandyr. Bir zady ýatda saklan, yani hoy, yani şu işligi, şu işlik, yani bir zady okap, yani öwrenenden soň edip bilmek, başarmak diýen manyny aňlatýandyr.
Onun yokluk forması 不会 不会 Gelin şu aşağıdaki meselemleri garap geçelim. İlkinci sözüm 我会写汉字我会写汉字 İkinci sözüm 我不会做中国菜我不会做中国菜你妈妈会说汉语吗你妈妈会说汉语吗Eğer de üns veren olsanız yani madal işligi yani huy onun sonundan gelen işlikler hemmesi mesela şehanzı yani Hytaý hieroglifini yazmak ya da zuo Zhongguo cai ya da Hytaý naharını pişirmek şuo hanyu Hytaý dilini geplemek şuların ählisini edip bilmekli üçün hükman suratda siz okap öğrenmeli olýar. Şoň üçin hem huy yani madal işligi şulan öňünden gelýänler. Gelin olsa sıfatların sözlemde har olup gelişi ya da sıfatlar hakda öğrenip geçelim. Sıfatlar şu sözlem görünüşünde gelýänler yani eýe güýçlendirici kömekçi bolan yani ören juda diýen sözler ondan soň sıfat. Sıfatlar şu sözlem guruluşunda gelse onda sıfatlar bir adamyň ýa-da bir zadyň halagyny, häsiýetini suratlandyryp gelýär. Sıfatlar köplenç yani han dep okalyan güýçlendirici kömekçisi bilen ulanýar. Onun yokluk forması bolsa yani şu şekil şu görünüşdedir. Yani ilki eýe gelýär, ondan soň bu yani yokluğu anlayan söz, ondan soň bolsa şiň rongçy yani sıfat gelýär. Gelin şu aşağıdaki meselemleri birden okalyň. 我很好我妈妈的汉语不好中国菜很好吃中国菜很好吃 Yani şu yerdeki sözlüğün ählisi hem sıfattır. Zamma yani zamma deyip okalyan soru çalışması onu Türkmençe tercüme etsek yani nähili, nädip, nenengsi diyen manini anlatýar. Gel bu soru çalışması hakda azajyk öwrenelim. Zamma, nähili, nenengsi, nädip diyen soru çalışması işleň öňünden gelip gymyly hereketiň nähili, nenengsi, nädip etilişini kesitlemek üçin ulanýar. Haçakda bir näçe meselemler görkezlenler, gelin bulary okalyň. 这个汉字怎么读这个汉字怎么读 Yani bu hieroglif nädip okalýar ya da bu hieroglif nähili okalýar. Zamma du. Inik sözlem 你的汉语名字怎么写你的汉语名字怎么写 Senin Hytaý adyň nähili ýazylýar. Yani 怎么写 İnsan sözlem 这个字怎么写这个字怎么写 Yani bu hieroglif nähili ýazylýar. Yani 怎么写 Eğer sözlemleri seren olsaňyz 怎么 yani nähili, nenengsi, nädip diyen soru çalışmasy yani işikleriň öňünden gelenler. Gelin bolsa şonki geçen ähli zatlarymyzy gaýtalamak üçin käbir gönükmeler edip geçelim.
Şu ýerde bir näçe dialoglar berilenler. Bular siz rollara bölünip gat ses bilen ýerine ýetirip bilersiňiz. Gelin ilk bilen bulary bile okalyň. 你会说汉语吗？你会说汉语吗？我会说汉语。我会说汉语。你爸爸会说汉语吗？你爸爸会说汉语吗？他不会说。他不会说。Indiki dialog edeceğiz. 中国菜好吃吗？中国菜好吃吗？中国菜很好吃。中国菜很好吃。你会做中国菜吗？你会做中国菜吗？我不会做。我不会做。Indiki dialog edeceğiz. 你会写汉字吗？你会写汉字吗？我会写。我会写。这个字怎么写？这个字怎么写？对不起。对不起。这个字我会读，不会写。对不起。这个字我会读，不会写。Bular öýüňiz dialoglary, ýani rollara bölünip gat ses bilen ýerine ýetirip bilersiňiz. Indiki öňkmämiz ýani edil häzirki ýagdaýyňyza görä şu aşagdaky soralara jogap beriň. Ilkinji sorag: 你会说汉语吗？你会写汉字吗？你会做中国菜吗？你有汉语名字吗？你会写你的汉语名字吗？你会写你的汉语名字吗？Indiki öňkmäge geçýäs. Görýän bolsaňyz, bu gönükmede ýani şu boşluklar bardyr. Bu boşluklaryň ýerine şuňky geçen sözlerimizi goýup, doldurup, ulanyp bilersiňiz. Şu gönükmeni hem ýerine ýetirip bilersiňiz. 我们都会说中国菜很他会做这个汉字我会不会。Yani şu boşluklaryň ýerine şuňky geçen täze sözlerimizi koyup bu gönükmeni ýerine ýetirip bilersiňiz.
Gelin bolsa pinyin hakda öwrenip geçelim. İki boğunlu sözlerin tonlarının bir-birine utlaşıp gelişi. Yani bugünkü sapağımızda biz birinci tonun beýleki tonlarla utlaşıp gelişi hakda öwrenip geçeriz. Bu yerdeki görýän sözüňiz ol kafe diýip okalýandyr. Yani bu sözün birinci boğuny hem-de ikinci boğuny ikisi hem yani birinci tonna gelendir. Yani olar şu görýän suratyňyzdaky ýaly. Kafe. Yani birinci tonnaky boğun bilen gelenne ol şu görünüşde. Yani kafe diýip okalýar. Egerde birinci tonnaky boğun ikinci tonnaky boğun bilen bile gelenne ol şeýle okalýar. Yani gong yuan yani şu görýän şekildedir. Egerde birinci tonun soňundan birinci tonly boğunun soňundan üçinji tonlaky boğun gelse onu ol şeýle okalýar. Yani ji chang birinci tonnaky boğunun soňundan üçinji tonnaky boğun gelene azyjyk ütkeşme bolýar. Yani biz öňe aýdyp geçipdik. Üçinji ton diýende ol ýokardan aşak hem-de aşakdan ýokaryk şol ýerlikde aýdylmalydyr. Yani chang diýip okalýar diýip öňe aýdyp geçipdik. Emma birinji tonnaky boğunun soňundan üçinji tonnaky bir boğun gelse onda şu ýerde bir azyjyk ütkeşme bolýar. Yani eğer iki boğundan ibaret bolan bir sözüň birinji boğuny yani birinji tonna bolsa, ikinci boğunu bolsa, üçinji tonna bolsa, onda ikinci tonun boğunun tonu azyjyk ütkeşme bolup geçer. Yani ji chang yani şu sözüň ikinci boğununa yani chang diýip okalýan boğununa ünslerden alsaňyz üçinji tonna ol ýokary göterilmän eýsem ol birinji tonnaky ýaly okalýandyr. Yani ji chang yani şeýle okalýar. Bunu siz doly öwrenme gerek däl, onu diňe şeýle ýagdaýyň barlygyny bilseňiz bolýar. Birinji tonna gelen boğunun soňundan dördünji tonnaky boğun gelenne ol şeýle okalýar. Yani çöjan. Şu ýerde bir näçe sözler ýerleşdirilýändir. Yani bu sözleriň okalyşyny diňläp, olaň ýylyny gaýtalan hem-de tonlaryň biri-biri bilen utlaşyp gelişinden yani ünslerin. Gelin bulary birden okalyň, ýylydan aýtalan. 请跟我读 今天公司刮风关心今年刚才欢迎关于精彩操场经理开始车票鸡蛋机会hem-de高兴. Yani bu sözleri dinläp, onuň ýyzyna gaýtalap bilersiňiz hem-de tonlaryň biri-birilen ütleşip gelişine de ökmany suratda ünslerin. Gelin bolsa hieroglifler hakda öwrenip geçelim. Hytaý hieroglifleriňäki çyzyklar. Şu görýän çyzygyňyz oňa pie diýip Hytaýça atlandyrylýar.
Men onu çepe gysaryan aýlawçylyk diýip terjime etdim. Şu görýän hierogliflaryňyň arasynda yani şuçadyk yani çepe gysaryan aýlawçylygy bardyr. Eger soran bolsaňyz şu hieroglifyň şu ýerine hemde şu hieroglifyň bolsa şu ýerine çepe gysaryan aýlawçylygy bar. Bu görýän çytyňyzda bolsa şeýgo diýip Hytaýça atlandyrylýar. Onu bolsa men sağa uzayan gaňyrçakçylyk diýip atlandyrdym. Onuň ýazylşy yani ýokardan aşağı soňra şeýle ýazylýandyr. Bu sağa uzayan gaňyrçakçylygy yani şu hieroglifyň yani şu görýän bölegi şuçalykdyr. Hemde bu hieroglifde bolsa yani şu görýän çytyňyz ol sağa uzayan gaňyrçakçylygy. Buňky Hytaý hierogliflaryň akçylyklaryna değişli iň soňky öwrenjek çytygymyz bolsa ol ti diýip okalýar. O bolsa türkmençe yani ýokary göterilýän çytyk diýip terjime etdim. Yani ol şeýle hemde şeýle ýazylýar. Bu çytyk bolsa yani şu hieroglifyň şu ýerine hemde bu hieroglifyň bolsa yani şu görýän çytyňyz ti yani ýokary göterilýän çytykdyr. Gelin bolsa käbir ýöneki hieroglifler bilen tanışalyp geçeliň. Şu görýän hieroglifyňyz ol dong diýip birinji tonna okalýar. Yani dong diýmek ol günnäwer diýmegi aňladýandyr. Yani günnätaraň garşy tarapy. Ol başta şu şekilde ýazylýardy. Häzir günümizde bolsa günnäwer diýmek yani şu görýän hieroglifyňyz yani şu şekilde ýazylýandyr. Bu hieroglifyň ýazylşy ildeşder şu ýerde ýerleşdirilendir, oňa serip serediň. Bu görýän hieroglifyňyz bolsa ol wo diýip okalýar. Ol açasma yani men diýmegi aňladýar. Bu hieroglifyň şekli başda bir näçe dişli ýaraga miňdeýär. Yani şu ýerde ýerleşdirilendir. Ol başda şeýle ýazylýardy. Häzirki wagtda bolsa ol ýaňa aýyp geçmeýärli, yani men diýen açasmany aňladýar. Bu hieroglifyň ýazylşy çalsamrakdyr. Ol şu ýerde bu hieroglifyň ýazylşynyň ildeşderligi şu ýerde ýerleşdirilen. Oňa serip serediň. Mundan daşary ýene bir hieroglif hakda aýdyp geçmek isleýän. Yani ol si diýip okalýar. Onuň bu hieroglifyň şekli başda yani guşuň höwürtgesine meňdeýär. Onuň ýazylşy yani guşuň höwürtgesine meňdeýär. Häzirki wagtda ol günnätar diýmegi aňladýar. Yani günnäwer tarapyň garşysy. Bu hieroglifyň ýazylşy hem şu ildeşderlikde oňa serip serediň. Hytaý hieroglifler hakda siziň ýene-de bir bilmeliňiz bar. Ol hem Hytaý hieroglifleriň ýazylşynyň guruluşy. Yani olar iki sanlar. Hytaý hieroglifyň düzülüşiniň esasan iki görünüşi bar. Diňe bütewi aýry-aýry böleklere bölünmän hieroglifyň guruluşyna yani oňa Hytaýça go yani bütewi guruluş diýip atlandyrylýar. Meselem ren diýip okalýan hieroglif şu ýerde ýerleşdirilendir. Oňa ol bütewi guruluşa değişli. İki ýa-da ikiden köp bolan böleklerden düzülen hieroglifyň guruluşyna bolsa oňa go yani aýry-aýry böleklerden düzülen guruluş diýip atlandyrylýar. Meselem ni diýip okalýan hieroglif. Eger bilen bolsaňyz Hytaý diline Hytaý hieroglifleri yani şular ýaly kletkaň içinde ýazylýar. Egerde hieroglifyň çyzyklary biri-birine çyzyklarynyň ählisi biri-biri bilen sepleşýän bolsa, diýmek ol go yani bütewi guruluşa değişli. Egerde hieroglifyň çyzyklary biri-biri bilen sepleşmeýän bolsa, yani şu görýän çyzyklaryňyz yani arasynda käbir çyzyklar biri bilen sepleşmeýär. O bolsa yani aýry-aýry böleklerden düzülen guruluş diýip
adlandyrylýandyr. Bütöw guruluşa, yani şu hieroglifler değişli. Yani bu hieroglifler ählisi biri-biri bilen sepleşär. Olar şu üç hieroglif bütöwi bir guruluş değişli. Bu gören hieroglifiňiz ol yani bu iki bölekden durýar. Yani şu bölekden hem-de şu bölekden durýan çyzyklardan düzülen hieroglifdir. Bu hieroglife serseňiz ol bolsa, yani 3 tane bölekden bölünenler. Şu bir bölek, bu ikinci bölegi, bu bolsa 3 bölekden düzülip ol bir hieroglifi emele getirýär. Bu hakda siz diňe bilseňiz bolýar, ony ýat tutmagyň geregi ýok. Buňky geçilen zatlary hassa berkitmek üçin bu ýerde siz üçin ýöriýte gönükmeler berilendir. Olary edil häzirki ýagdaýyňyza görä bir-biriňizden soraw jogap alyşyp ýerine ýetirip bilersiňiz. Gelmen bu sorawlary birden okap çykaýyn. 你会说汉语吗？ 你会写汉字吗？ 你的汉语名字叫什么？ 你的汉语名字叫什么？ 我的。 你会写你的汉语名字吗？ 你会写你的汉语名字吗？ Ini gönükme geçer. Bu gönükmen bolsa, yani her toparda 3-4 tane adam olup bir-biriňizden ähli bilýänje Hytaý sözleriňizde ulanyp soraw jogap alyşyp bilersiňiz. Hem-de sorawlaryň jogaplaryny şu tablica ýazyp belli edip bilersiňiz. Ahyrynda bolsa, yani edilen bellikler bolsa, her topardan bir adam çykyp olary habar bermeli, yani aýdyp bermeli. Bu ýerde goşmaça täze sözler ýerleşdirilen, yani Tukumanyu, yani Türkmen dili, Yingyu, İngiliz dili, Fayu, yani Fransuz dili, hem-de Hanyu, günorta Korey dili. Hytaý dil başlangyç kursynyň 6-njy sapagyna öwrenjek zatlarymyzyň ähli peşlerden ibaret. Eger-de video göňüňizden turan bolsa, şu videoňyzy bilen azajy bolmasa bir zatlar öwrenen bolsaňyz, onu videomy like basmagy, kanalyma abone bolmagy ýatdan çykarmaň. Indiki videomda görüşençe hoş, sag